Salam gadyrly watandaşlar. Men YouTube kanallarynda köp soraglary görýän, ine şolary jemläp käbirlerini size düşündirjek bolýan. Bir sorag bar. Ine Allajan Hudaýjan uruş sögüş ýok. Allajan Hudaýjan watanymyz gül ýaly. Allajan Hudaýjan bir gün geler bul prezidentem öler ömürlik däl hemme zat gowulaşar. Ikinji soragym ine prezident öler şul Gurbanguly ölmezmika bizem bir arkaýyn ýaşamasmyka diýip bir şular soraglar bar. Ine şulara men jogap bereýin şu gezek şu gepleşigimde. Birinji bilen Türkmenistanyň prezidenti bul bikanun saýlanan prezident. Ine şonuň üçin muňa diktator diýilýär. Diktatorlar hiç wagt öz wezipesini taşlap gitmeýärler. Hökman ömürlik ýa-da ölensoň ýaňky ogluny goýup şol prezidentlik dowam edilýär. Sebäbi bulary halk saýlamady. Ine biziň prezidentimiz mysal üçin halk saýlamady. Bul halkyň öňünde söz almady. Muny halk saýlamansoň bul halka bagly däl boldy. Halkyň öňünde söz almady. Ýaňky her halkyň her sesine beýlekiler bilen konkurensiýa hökmünde öz çykyşlaryny, öz ynamyny bildirip halk bilen işlemedi. Öz-özüni belledi. Türkmenbaşy ölende bular pereworot edýärler-de, öz-özüni belläp, Žadan Hramow muny belläp, ýagny saýlawlary fiksiýa edip, falsifikasiýa edip, geçirip, şondan bäri saýlaw ýok. Ne Türkmenbaşyda saýlaw boldy. Birinji saýlawlar ýek özi bir kandidat, şony saýladyk. O nähili saýlaw bolýar, haçanda bir adamy saýlasaň. Ol saýlaw däl-ä. Ol bir mejbur saýlamak. Ine şonuň üçin şondan bäri 92-den bäri 91-den bäri saýlawlar ýok bizde Türkmenistanda. Biz saýlap göremzok-a. Biz azatlyga çykyp, e, azatlykda saýlap göremzok. Şonuň üçin hem azatlyga çykyp bilemzok. Diňe başdan Žadan Hramow Nyýazow, soň bolsa Žadan Hramow Berdimuhamedow bizi ýöne bokurdagymyzdan tut gelýär. Saýlaw ýok. Şonuň üçin şul prezident ine öler bulam ömürlik däl diýäniňiz nädogry. Allajan Hudaýjan ine uruş sögüş ýok bulam ömürlik däl diýäniňiz siziň pikiriňizçe şu bir gün şu düzeler şul öler hemme zat düzelip gider. Ýok. Ol ýaly bolmaz hiç wagt. Bul prezidentler saýlanmansoň bular bizi öz hasabyna alanok. Bular hasaba alýar Žadan Hramow sebäbi olar saýlaýar. Olar goýýar. Şoň üçin ine halk bar ýok paýhy ýok muňa. Sebäbi halkyň bähbidine işlänok. Sebäbi halk muny saýlanok. Halkyň saýlawy saýlamaýany hiç tapawut etmeýär sebäbi öz özüni saýlaýar. Öz özüni awtomatik ýagdaýynda saýlap gidip otyr. Şoň üçin halk bar ýok muňa paýhy ýok. Halkdan bir bagly ýeri ýok anuň. Şoň üçin Lebapda bolup geçen zatlary ünsem berenok. Adamlar şu çaka çenli öz jaýlaryny oňarbilenoklar. Ine şonuň üçin Marda bolan zatlar hiç. Şoň üçin bul ünsem berenok halka. Sebäbi muny halky hasaba etmek aňyrda bul hiç wagt hasabyny alanok. Sebäbi biz hiç wagt saýlamzok. Biziň seslerimiz awtomatik ýagdaýynda ogurlanyp gidip otyr. Sebäbi biz hiç zat diýemzok. Ine şonuň üçin şul ölse-de şuň ogly geler. Ogly gelmese Žadan Hramow başga birini taparlar. Şu gün kim köpräk egilip elini owuşýan bolsa şony goýarlar. Nämçip? Sebäbi ol eýýäm masgara boldy. Muny manipulýasiýa etmek aňsat. Sebäbi ol has gorkýar. Ine şoň üçin ine şul ýaly çalyşmalar bolar. Şu gün ölse-de erteki güne bize bildirmezler, iki-üç hepde ýatyrarlar öli, oňa çenli ýaňky Berdimuhamedowy saýlan ýaly bikanun Mejlisiň ýolbaşçysyny türmä dykarlar-da bir zat taparlar. Oň deregine bir witse-premýeriň kim elini gowy owuşýan bolsa, şul ölen prezidentiň ine şony goýarlar, sebäbi şony manipulýasiýa edip bolýar. Ine şol ýaly bolar. Şoň üçin şuň ölümi bize gowulyk getirmeýär. Has gowy ýagdaý şul ölmese, bizem çalşyk geçirsek, ine şuny jenaýata çykaryp bilýäs. Onsoň şul hemme diktatorlara gaýtyp şul mysal bolup durar. Şonuň üçin siziň soragyňyz, siziň diýýäniňiz, aý Allajan Hudaýjan uruş ýok, sögüş ýok, bulam ömürlik däl. Bul ölse-de başga biri geler, ýöne diktator hiç wagt Biziň azatlygymyzy bize sowgat bermez. Hiç ýerde tejribe ýok şular ýaly. Bir diktator durup, aý indi boldy-la, men-ä indi ýadadym, halkym kösenýär, indi özüňiz ine saýlaň birini diýip, olar ýaly hiç wagt ýok. Sebäbi bular saýlanman, iki-üç sany adamyň arasynda gepleşik, manipulýasiýa, zahwat edip ýaňky hökümedi alyp gelýärler-de, bular indi biz-ä geldik, indi halka Ba, oňa ünsem berjek däl. Bize tebigy baýlyklar gerek, biz ogurlamak, biz baýamak, baýamaly, biz maşgalamyzy, tohumymyzy galdyrmaly. Boldy. Başga muň öňünde zat ýok. Halkyň öňünde borç alanok, saýlaw, saýlaw bolanda. Hiç zat edenok. Şoň üçin halky hasapda ýok şoň. Ine şonuň üçin öz itine ýadygärlik goýýar. Keýpi tutýar. Öz atyna ýadygärlik goýýar, keýpi tutýar. Halk bolsa nobatda çöregiň yzyndan dur, nobatda lýaşkaň, etiň yzyndan dur. O zat muňa hiç paýhy ýok. Sebäbi o bilýär ertir indiki ine saýlawlar bolmaly, halk bar ýok, awtomatik ýagdaýda seslerimizi ogurlap saýlaw geçirip goýaýar, boldy. Şoň bilen tamam. Şoň üçin bul halk hasap edenok. Ine şondan biz kösenýäs. Ine şondan biz biziň problemalarymyz dörýär. Diýmek, siziň diýşiňiz ýaly Allajan Hudaýjan uruş sögüş ýok. Bulam ömürlik däl diýdigi, ömürlik. Bu bolmasa beýleki, ýöne biziň diktatorlarymyz ömürlik. Diňe bir ýol bar, biziň hemmämiz galyp parahat ýolda, parahat görnüşinde şuny aýryp bilýäs. Başga ýol ýok. Ine mysal üçin, prezident öldi, näme bolup geçer? Muň ogly Mejlisiň ýolbaşçysy muny wagtlaýynça ýolbaşçy edip goýar. Bular saýlawlary operatiwno geçirerler, şoň bilen hem şuny saýlarlar, tamam öňküsi ýaly falsifikasiýa, Žadan Hramow ogly ýa-da oglunam goýbermezler, başga birini saýlarlar bir elini köpräk egilip ogşaýanyny. Bir türkmeniň bir iň masgarasyny. Ýörite, sebäbi ol masgara bolansoň, indi masgara halkyň öňünde-dä. Indi halkyň özünden pes masgara etmese, muň abraýy ýok. Ine şony eder. Şoň bilenem gider durar. Siziň Allajan uruş ýok, sögüş ýok diýýäniňiz dogry, ýok. Hudaýa şükür. Ýöne uruş bar biz göremzok. Diňe şu ýyl 4000 adam öldi koronawirusdan Aşgabatda. Gidip dur uruş. Bizi gyryp durlar. Biz ýöne boýun alamzok. Ýa-da ine ölmezmikä şu prezident. Ölse çalşylýan zat bolmaz. Hiç zat çalyşmaz. Şuň ölmäni gowy. Bizem ýuwaş-ýuwaşdan galanymyz gowy. Şuny jenaýada çekip şuň jezasyny berenimiz gowy. Hiç kime ölüm arzuw edemzok. Şoň üçin kanun esasynda ine şuňa bir zat bolaýsa, oň deregine mejlis öňe çykyp, wagtlaýynça ýolbaşçylygy alyp, konstitusiýamyzyň esasynda saýlawlary geçirmeli. Ýöne siz bilýäňiz, saýlawlar geçmez. Serhetler ýapylar-da, içindäkiler gysarlar, MHM-şler, geçirerler ýapyk saýlawlary, şoň bilen tamam bolýar. Ýene-de dört-bäş ýyla gidýär. Birki ýyldanam bul ýygnak geçirip, indi mejlis näme elinde-de, halk geňeşi. Geçirip, awtomat ömürlik edip goýýar, şoň bilen tamam. Şoň üçin düzelmeýär. Diňe bir ýol bar, biziň halkymyz öz hukuklaryny eline alyp, adalatsyzlygy duruzjak bolsa, arz-şikaýadyňdan başlamaly, öňe çykmaly-da, duruzmaly. Bul haçana çenli beýle gitsin? Eýýäm Altyn asyra geçdik biz. Olaň Altyn asyryny. Ýöne biz Altyn asyrda ýaşamzok, biz ondan aşak gidip otyrys. Şonuň üçin, gadyrly eziz watandaşlar, biz şular ýaly bahanalara seretmäli. Sebäbi biziň ene-atalarymyz şular ýaly bahana edip, bahana edip, gowulyk görmän, bagtly bolman ölüp gitdiler. Indi biz şony aýdyp özümizi aldaýas. Özümizi aldamaly. Biz şu zada dogry jogap bereli. Biz ertekide ýaşamaly. Biz indi ýerimizden turaly-da, öz haklarymyzy alyp, öz Türkmenistanymyzy guraly. Hökümede seredenimizde Hudaýdan ýokary gorkýas. Hökümet adamlardan ybarat. Olaram bir beýleki planetadan gelen adamlar däl. Olaryň hem maşgalalary bar, olaryň hem Türkmenistanda dogan-garyndaşlary bar. Şonuň üçin biziň esasy maksadymyz biz hemmämiz, MHM-de içinde bolsun, hemmämiz galmaly. Sebäbi bu durmuş hiç bolanok. Bular ýaly döwlet ýaşanok. Internet ýok, serhetler ýapyk. Adam diňe nobada durup, zordan-zordan gününi görmeli. Şo wagtam prezident öz itiniň ýadygärini açýar. Bizi diýmek itçe görenok. Bizi itçe görmezem, eger-de biz sesimizi çykarmasak. Biz şu zatlara goýboldy edip, diňe öňe gitmeli. Näme üçin? Bütin dünýä öňe gidip otyr. Serediň Orsýet kosmosda iň birinjidi 50-60 ýyllap. Ine açyk, arassa, azat döwletde Amerikada Ilon Mask 2002-nji ýylda Space X firmasyny açyp, 20 ýyla galman Orsýeti ozup geçdiler. Orsýet öň bir adamy kosmosa çykaranda her oturgyja bir biledini 80-90 million dollara satýardy. Ilon Mask şony gyrka getirdi, iki esse arzan. Ondan başga-da, şo raketalar yzyna uçup özleri gonýarlar. Bizde internet ýok, biz nähili öseli? Internetsiz şu gün ösüp bolanok, sebäbi sen bilimleri diňe mekdepde, diňe uniwersitetde almaly däl. Sen bilimleri öýüňde almaly. Sen ýaş bol, garry bol. Sen hemme zatdan habarly bolmaly. Bizi hiç zatdan habarsyz edip, gözümizi şeýle baglap, hiç zat görmän, krizise çümüp gidip otyrys. Indi, gadyrly adamlar, şu soraga men şeýle jogap berýän, bul bir bahana, şuny aýraly ortadan. Şu gün oçurtda durmuň, nobatda durmuň, etiň yzyndan, çörek yzyndan, çörek gutardymy on birde? Hemmäňiz galanyňyz Çörek alanam, almadygam üýşüp welaýat hekiminiň öňüne baryp, welaýady azyk harytlaryndan üpjün etmek şonuň borjy şol. Soraň şondan. Ol bir konstitusiýanyň esasynda, ol bir prezidente garşy däl-ä. Siz aç magazynlarda siziň alyp bilýän bahaňyzdan çörek ýok, siz aç ölmersiňiz-ä. Siziňem çagalaryňyz bar. Şonuň üçin siziň şoňa sorag bermäne hakyňyz bar. Sorag beriň. Tapsyn mümkinçilik. Ol prezidente jaň eder. Prezident MHM-şniklere iberer. Aýdyň MHM-şniklere. Sen korrupsiýa alyp gowy ýaşap ýörsüň. Men nirden alaýyn? Meň çagalaryma näme bereýin? Çörek edilmeýän bugdaýdan çörek edilip şo çöregi alyp bilemzok. Siz bolsa korrupsiýanyň içinde gezip, özüňize täze maşynlar alyp, beýleki kommerskiý uly sentrlerden özüňize azyk harytlaryny alýaňyz. Biz hökümediň magazyndan alyp bilemzok. Aýdyň şo zatlar. Şunuň bilen men öz gepleşigimi gutarýan şu günlükçe. Gadyrly adamlar, eziz watandaşlar! Biz öz ykbalymyzy elimize almaly. Biz hiç kime daýanmaly däl. Hiç kim bize kömek etmez. Sen, seň goňşyň, seň garyndaşyň, seň doganyň Türkmenistanyň içinde kömek edäýmese başga kömek etjek ýok. Şonuň üçin 21-nji noýabrda sagat 19 nol nolda nirde bolsaňam köçä çyk, el çarp. El çarpaňda öz goňşyňy, garyndaşyňy, dostlaryňy, daşary ýurtdaky türkmenler size goşularlar. Birek-birimizi gollap agzybirlige çagyraly. Şu ýaly agzybirlik edip başlasak, onda biz şu režimi ýykarys. Biz ösen döwledi, demokratik döwledi gurarys. Biz şeýle bir ösüp gideris, 28 ýylyň aladalary ýadyňyzdan çykyp gider. Şonuň üçin Türkmenistan öňe, türkmen halky diň öňe, DWT diň öňe. Sag boluň.